Türkmen häkimetleri henideçenli yurtda koronavirusun hasaba alınmandygyny öňe sürýän mahaly Aşgabatda we Lewapda COVID-19 alamatlary bilen keselleýän adamlar köpelýär. Paýtagtda sowda merkezleriniň ençemesi yapyldy. Lewapda 1-nji dekabrdan başlap welaýatyň köpürli hasahanasyny karantina almak barada maslahat edilýär. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçylary 23-nji noýabrda Aşgabatdan we Lewapdan habar berdiler. Şu günler Aşgabatda adamların koronavirus alamatly keselçilik bilen kesellemek derejesiniň ýokarlanýandygy barada maglumat bar. Paýtagtdaky habarçymyz saglyk işgärlerine salgylanyp, hususan-da ýurdun elitasynyň şol sanda howpsuzlyk güýçleriniň agzalarynyň arasynda köp hadisanyň hasaba alınýandygyny aýdýar. Saglyk öýlerindäki lukmanlaryň şeýle-de maşgala lukmanlarynyň ençemesini giýje duýdansyz alyp gidýärler. Olary dürli şol sanda ýokary gatlagy değişli adamlaryň öýlerine eltip, şol jaýdaky adamlarda test geçirmegi talap edýärler. Käbir maşgallalarda 5-6 adam birden keselleýär. Olar öýde bejerigi almagy makul bilýärler diýip, paýtagtyň saglyk öýleriniň birinde işleýän lukmanlaryň biri adynyň aýdylmazlygy şerti bilen habarçymyza beren maglumatynda gurrun berdi. Koronavirus alamatly hadisalaryň köpelýändiги barada habarlaryň arasynda soňky günlerde paýtagtyň häkimetleri öňünden hiç ýyly duýduruş bermeden sowda merkezleriniň ençemesini yapdy. Habarçymyzyň aýtmagyna görä 19-njy noýabrda adyk önümlerini satmaýan sowda nokotlary yapylan bolsa, 20-nji noýabrda garaşsyzlygyň 15 ýyllygy Lomay sowda bazary hem dolu yapyldy. Kämil sowda merkezi işleýän bolsa-da halk market aljylar üçin öz gapylaryny gulplady. 19-njy noýabrda Gülistan sowda merkeziniň satyjylaryny we senat haritlaryny satýan dukanlaryň eýlerini bazara goýbermediler. Şeýle ýagdaý teke bazarynda hem gaýtalandy diýip, bu bazarlarda sowda nokotlary bolan telekeçileriň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyň Lewapdaky habarçysy saglyk puwdawyndaky çeşmelere salgylanyp, COVID-19 alamatly ketelçiligiň bu welaýatda hem möwjalýandygyny habar berýär. Hadisalaryň köpelmegi bilen bagly 1-nji dekabrdan başlap welaýatyň köpürli hasahanasyny ýene-de karantina yapmak meýilleşdirilýär. Bu barada welaýat resmileri we ýokary wedipeli saglyk işgärleri derejesinde maslahat edilýär. Şeýle bolanda Tomus paslynaky ýaly bu hasahana diňe COVID-19 alamatlary bilen keselleýän näsaglary kabul eder diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran Lewaply saglyk işgäri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Ýatdasak iýulyň başynda Tebitde koronavirus alamatlary bilen keselleýänleriň köpelýändigi barada habarlaryň arasynda welaýatyň köpürli hasahanasy karantina yapylypdy. Habarçymyzyň sözlerine görä şondan soň bu hasahana tä 12-nji oktyabra çenli diňe COVID-19 alamatlary bilen keselleýän näsaglary kabul etdi. Bu aralykda pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň nowatdaky tapgyry 21-nji noýabrda Tatarstandan Türkmenabad şäherine geldi. Öňkülerden tapawutlykda bu raýatlar karantin zonalaryna yerleşdirilmän öýlerine goýberildi. Tatarstandan gelen raýatlaryň we olaryň dogan garyndaşlarynyň ençemesiniň aýtmagyna görä, ýolagçylar öýlerine goýberilmeden öň olaryň ýaşaýan ýeri hasaba alyndy. Şeýle-de maşgala lukmanlary her bir ýolagçynyň ýaşaýan jaýyna baryp, olaryň ýazgyda duran ähli maşgala agzalarynda COVID-19 testini geçirdi. Maşgala agzalarymyz bizden näme üçin test alýaňyz? Entek oglum gelenok diýip maşgala lukmanyndan sorasa, ol buyruk şeýle ogluňyz gelenden 10 gün soň ýene gaýtadan test tapşyrmaly bolarsyňyz diýip jogap berdi. Bir maşgalada 10 adam ýazgyda duran bolsa, olaryň her biriniň test üçin 100 manat jemi 1000 manat tölemeli boldyk. 10 günden ýene-de 1000 manat tapmaly diýip, oglu Tatarstandan gelen enatalaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Belläp geçdik, mundan ozal türkmen häkimetleri ýurtda getirilen raýatlary bellenen tertipde wagtlaýyn Türkmenabadyň karantin merkezlerinde şol sanda ýokunç keseller hasahanasynda saklaýardy. Adatlyk radiosu ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabat we Türkmenabad şäher häkimliklerinden, Lewapyň köpürli hasahanasyndan, ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Soňky bir aýyň dowamında türkmen häkimetleri maska dakynmak talaplarynyň ýerine ýetirilişine gözegçiligi güýçlendirdi. Bu işe polisiýa we
ýurtda büdjet işgärleri, molimler bilen bilelikde umamlar we ýaşullar hem çekilýär. Şeýle-de ýurtda içerki hereket çäklendirmeleriniň möhleti 2021-nji ýylyň ýanwaryna çenli uzoldyldy. Türkmen häkimetleri henide çenli ýurtda koronawirusyň hasaby alınmandygyny öňe sürüp, bu çäreleriniň sebäplerini ýurda ýiti ýokunç keselleriň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak tagalary bilen düşündirýärler. 13-nji noýabrda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow atasynyň doğulan owasynda täze ýokunç keseller hastahanasyny açyp, ýurdun COVID-19-dan goşadyrnak içinde erkin bolmagynyň gowandyrjy ýagdaýdygyny aýtdy we bu biziň uly üstünligimizdir diýdi. Mara Aşgabatdan uğradylan ýuritibarly komissiýasynyň taparynyň çäklerinde welaýatyň hastaxanalarynda gysgaly awatlaş işleri geçirilýär. Lukmanlar din sünneri hem ise çykmagy mejbur edilýär. Keselhanalaryň diwarlaryny boýmak hem öz içine alýan awatlaş işleri hastalaryň gabat garşysynda alınıp barylýar. Bu hem näsaglaryň saglyk ýagdaýlarynyň has hem yaramazlaşmagyna sebäp bolýar. Geçen ýekşenbe günü Mara welaýatyna Aşgabatdan ýuritibarly komissiýasy gelip, ilkinji nowatda Tebitiň saglyk idaralaryna aýlanyp başlady. Bellesek, azatlyk resmi taýdan maglumat berilmeýän bu komissiýanyň Tebite içek sapary, oňa görülen giňgirimli taýýarlyk işleri we huşgärlik çäreleri barada mundan bir näçe hepde ozal ýygyderli habar beripdi. Barly komissiýasynyň ýurdun Günorta welaýatyna gelmegi bilen häzirki günde Bayram Ali'niň itirap hastahanasynda gysgaly ýagdaýda bejeris işleri geçirilýär. Şoltanda palatalaryň diwarlary, düşükleriň gapdalyndaky tekçeler, tumbuçkylar hem renklenýär. Keselhanada bejerge alýan ýasaglaryň ençemesi bilen söhbetde bolmagy basaran habarçymyz bu işleriň hastalaryň edil gabat garşysynda hiç ýyly öňüne alys çäreleri görülmezden geçirilýändigini, munyň netijesinde käbir syrkawlaryň saglyk ýagdaýynyň has hem yaramazlaşandygyny anyklady. Toksikologiya bölümünde geçirilen awatlaş işleriniň dowamında bejerge alýan bir aýal maskaly boýuň ýetine allergiýasynyň bardygyny aýdyp, özüniň başga bir ýere geçirilmegini sorady. Emma oňa hiç kim gulak asmady. Şepagy duýasy barlyg gelýär, diwarlary hukman boýamaly. Beýlik palatalarda hem ýagdaý sulorýaly diýip, hastanyň haýysynyň duşundan geçirdi diýip, bu ýagdaýlary saýat bolan beýlik hastalaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Mundan sonra ol näsag üsürüp başlady, sonra da demi ýetmän husundan gitdi. Onu gysgaly reanimasiýa bölümine kitdiler we kislorodda çatdylar diýip, efirde adynyň jeren diýilip ütküdilmegini soran 50 ýaşlaryndaky beýlik hastalaryň biri nyktady. Azatlyk ol hastanyň soňky ykbaly barada häzirlikçe gosmaçy maglumat alyp bilmedi. Mundan başlady keselhanada ýaňy çalynan boýuň ýetiniň hastalaryň ýyzyndan getirilen adyk önümleriniň hem daýlanmagyna getirýändigi bellenilýär. Keselhana gireninde ilki bilen boýuň ýiti ýysi urýar. Tumbuçkylaryň hem renklenmegi bilen olarda ýyzymyzdan getirilen adyklary saklar ýaly bolmady. Boýuň ýiti ýmiti urnap ony ýer ýaly bolmaýar. Adygy başga ýerde saklamagy mümkinçilik hem ýok. Hastalaryň köpüsi bu şertlere çydaman keselhanany terk etdiler diýip atlandyrylmasyzlygyny soran 40 ýaşlarynyň ortasyndaky hastalaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyň ençemsinden çygyna garamazdan Bayram Ali'niň itirap hastahanasyndan bu görülýän işler we olaryň tyrkawlara ýetirýän täsirleri barada maglumat almak başartmady. Habarçymyz Aşgabatdan barly komissiýasynyň gelmegi bilen Mara welaýatynyň beýlik sebitlerindäki keselhanalarda hem gysgaly awatlaş işleriniň geçirilýändigini belledi. Bu ağırlıkta Türkmen News internet nesiri welaýatyň administrativ merkezi Mara şäherindäki köp hurly hastahanada da ýokarda beýan edilen ýaly awatlaş işleriniň geçirilendigini, mundan başga da ýekşenbe güni ähli lukmanlaryň ise çykmaga mejbur edilendigini habar berýär. Şenbe güni keselhananyň işgärleri hastalary başga palatalara geçirmän gysgaly ýagdaýda krawatlary we ýyldys turwalaryny renkläp başladylar. Munyň netijesinde ýatyp bejerge alýan otogdan öz başyna çykyp bilmeýän hastalar ilki himik galındylary dem almagy mejbur boldular. Soňu bilen de boýuň ýetini çykarmak üçin pinjereler açylanda sowukdan kösendiler diýip nesir öz çeşmelerine salgylanyp maglumat berýär. Türkmen News ýekşenbe güni keselhananyň lukmanlarynyň 18:00 çelini iş ýerlerinde saklanandygyna garamazdan barlyň bu hastahana gelmändigini hem nyktaýar. Nesiriň maglumatyna görä 50-60 adamdan ibaret komissiýa häzir çelini Marynyň ýokunç keseller keselhanasyna, maýyplar üçin hastahanasyna we diagnostika barlyk merkezine baryp görüpdir.
Barly komissiýasynyň agzalarynyň wezipelerini häzirlikçe anyklamak başartmady. Şeýle-de Toparyň welaýatynyň diňe bir saglyk pudugy bilen çäklenjekdigi ýa-da Tewitiň beýleki idaralaryna kim aýlanjakdygy mälim däl. Türkmen häkimetleri we media teristleri Tewitleri iwerilen komissiýa we olaryň geçirýän barlyklary hem-de netijeleri barada açaçan maglumat bermeýärler. Galy bersede bu barlyk işleri Türkmen resmiýetleriniň ýurtda koronawirusyň ýeki ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaba alynmandygyny öňe sürýän, emma azatlyň we beýleki garaşsyz seçmeleriň ýurtda COVID-19 alamatly hastalaryň köpelýändigi barada habarlarynyň arasynda bolup geçýär. Lewapda bir hepde mundan ozal 23 manatdan bahalanan dollaryň narhy 25-50-25-60 manata götürildi. Munyň bilen bir hatarda hususy sowdada azyk we hojalyk haritlarynyň bahalary 10-15 götürüm töweregi gymmatlady. Ýurtda dowam edýän nagd ýetmezçiliginiň arasynda marada öý goşlaryny azyk haritlara çalyşýan adamlar bar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýärler. Habarçynyň maglumatlaryna görä Lewapda 100 gramlyk bir gök çaýyň gutusy 35 manatdan 38-40 manada gymmatlady. Colgate diş pastasy 40 manatdan 44 manada geldi. 500 gramlyk Nestagen çağı ýmiti 255 manatdan 279 manada galdy. Clear şampuny 60 manatdan 71 manada geldi. 1 kilogramlyk Avtomat Ariel kriyuju serişde 123 manatdan 150 manada çykdy. Ozal 12 manatlyk Protex antibakterial sabun şuwunlar 17 manatdan bahalanýar. Hojalyk haritlary, tehnikalar, awtoşaýlar we guruluşyk materiallary hem ýygyderli gymmatlaýar diýip bir Lewaply Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Özümizde öndürilen guş eti we ýumurtga da gymmatlaýar diýip beýleki bir ýaşaýjy aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä häzirki wagtda fara we trawyna bir towuk ýumurtgasy 2,5-3 manat aralygyna bahalanýar. Hususy sowdada azyk we hojalyk haritlarynyň bahalary gymmatlaýan wagty fara, çärje we däne we traplarynyň döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan ilata berilýän un we ýağ paýoklary berilmeýär. Bu barada yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Olar özleriniň buğday satyn alyp ony üwedýänliklerini we degirmen uny bilen oňy tedýänliklerini gurrun berdiler. 1 litr aleyna ýagy bazarda 35 manat, 200 gramlyk tamdyr çöregi 5 manat diýip bir faraply habarça gurrun berdi. Adamlara gymmat düşýär diýip ol sözüne goşdy. Bu aralykda Azatlygyň beýleki bir habarçysy Mara welaýatyna öý goşlaryny azyk haritlara çalyşýan adamlaryň peýda bolup başlandygyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä 23 noýabrda Bayramaly trawynyň bir geňeşliginde Gazel kysymly furgon ulow köçeleri aýlanyp adamlara kartoşka, soğan we tüwi ýaly önümleri hödürledi. Ulow sürüjü bu önümleri adamlaryň öý goşlaryna çalyşýanlygyny aýtdy. Adamlar öz öý goşlaryny berip azyk harit aldylar, sebäbi adamlarda pul ýok diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Krizis dowam edýän wagt adamlar häli işini bankomatlardan pul nagdlaşdyrmakda dürli kynçylyklara sebäpkär bolýarlar. Käbir adamlar öý goşlaryna azyk berilmegini begenni, käbirler bolsa öý goşlaryny berenden soň gynanny diýip beýleki bir ýaşaýjy aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä adamlaryň arasynda ýorgon, düşök, ýassyk, bedre, gapgaç we palas ýaly öý goşlaryny azyk haritlara çalşanlar bar. Diňe bir işsiz hojalyklar däl. Habarçynyň sözlerine görä azyk haritlara ederek öý goşlaryny çalşan adamlaryň arasynda işleýän adamlarym bar. İşleýän adamlar aýlyklarynyň hiç sada ýetmeýändigini aýdýarlar diýip bir marly ýaşaýjy aýtdy. Habarçy bilen gurrundaş bolan beýleki bir ýaşaýjy aýlyk çykdyjylar barada maglumat berdi. Ol her aý 180-200 manat ýol çykdyjylaryna sarp edýär, 200 manat etesin kögüdýär, 460 manada bir halta un satyn alýar, 90 manada ýağ, 15 manada soğan satyn alýar. Ol şonuň bilen aýlygynyň gutorýanlygyny, öz hojalygyny 8 adamyň ýaşaýanlygyny aýdýar. Türkmenistanda iň pes aýlyk haky 800 manatdan sehel ýokary. Habarçy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjy döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan iými tönümleriniň satylmaýanyny, gymmat bahadan azyk harit satyn almak üçin öý goşlarynyň hemde beýleki gymmatly zatlarynyň käbirlerini eýem satanyny gurrun berdi. Habarçynyň anyklanan maglumatlaryna görä ol hökümet edaralarynyň birini işleýär. Yerli ýaşaýjylaryň en çemeti ýaşaýyş durmuş şertleriniň günügüderan aladalarynyň barha kynlaşýanyny, şol bir wagtyň özünde ogurluk ýaly hadiselerin köpelýänligini gurrun berýärler. Türkmenistana 90-njy ýyllarda ýüze çykan ykdysady krizisde eskiçi ady bilen tanalýan adamlar owa ýerlerine aýlanyp adamlaryň köne küşül öý goşlaryny we matalaryny arzan bahadan satyn alýardy. Marada ýüze çykan soňky hadisalar köplerde eskiçiler Türkmenistana gaýtadan dolanymy diýen soraglary döretdi.